Gelir kirasını gelir. O tekrar. Awganistanda Puştun Taliban serkerdesi bilen parahat oturan Awganistanly türkmenleriniň arasynda köpçiliklerin atışyk boldy. Puştun Taliban serkerdesi Ayubi özüniň Taliban eskerleri bilen Kunduz welaýatynyň Kuluhtepe owasynda asuda oturan türkmenleriň garşysyna ok atdy. Komandir Ayubi, Türkmenlerin Talibanlar tarapyndan bellenilen salgydy töläp bilmendikleri üçin owa adamlarynyň yerlerini, şeýle hem iş adamlarynyň bizneslerini elinden alyp, her hektardaky yer eýelerinden bolsa, köp mukdarda pul ýugnapdyr. Maymundan adan kana harap. Awganistan toğmun yitsin. Bunyan edim hökümetli bolarmy? Alserli ýaşaýjylaryň sözlerine görä, birnäçe owa adamlary Talibanlara karşı çıkıp Talibanlar bilen aralarında uruş çıkandığı ve bu söwüşde Türkmenler tarapyndan 2 adamın ölendigini, 6 adamın olsa yaralanandygyny görünmerýärler. Yerli Türkmenler Talibanlaryň bu hereketlerini ýürüýte basbalçylykly siýasat tökmünde görýärler. Awganistandaky Türkmenler öz geljekleri barada aladalanýarlar. Aynı banko beyler.